Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli dörli şäherlere giň gelmerli. Olaryň her biri ýurdumyzda bedewe goýulýan hormatyň uly şoklanýar. Mälum bolýaly häzirki wagtda Türkmenistany açylyk sportunyň durly görnüşlerini wagt etmäge ulun ferli. Munyň özi ýurdumynyň açylygyny mundy meýlekde ösürmek, şöhrat gazanan ahalteke bedewlerini ösürip etişdirmek boýunça tokumçylyk işini kämilleşdirmek, çapyk suwalary hemde sport bedewlerini halkary ýarışlaryna taýýarlamak bilen gönlüň baglanş kıllar. Bayramçylyk münasibetli turgunlaryň arasynda bedewli päsgeçiliklerden geçmek boýunça bäsleşik, gadakly häsiýetler tapatlandy. Şany seneler başlanan ýarış uz saatlar ýüze çykardy. Açylyk sportunyň olimpiýa görnüşleriniň biri bolan bedewli päsgeçilikden geçmek boýunça ýarışlaryň geçirmegi inni asylly däbe urly. Turgunlaryň ýeňişe bolan ihlasy ýarışyň her bir tapgyryna aýdyň ýüze çykdy. Ýagdaý konkur boýunça ýyleşlemeden barha kämilleşip, ussatlyk derejesine ýetýänini görkezdi. Ýeri bilen aýtsak, ahalteke bedewleriniň görnükli wekilleri dünýä açylyk sportunyň we olimpiýa hereketiniň taryhyna öz münasip ornuny tapdylar. Munyň şeýledigini konkur boýunça tamamlanan ýarış ýeni deregede tasyr etdi. Bayramçylyk münasibetli geçirilen ýarışyň ýokary goramaçlygyna, oň esasyna türkmen turgunlarynyň barha kämilleşýänine hünärmenler, tälimçiler ýokary baha berýärler. Olaryň aýtmaklaryna görä, türkmen turgunlarynyň halkara sport bäsleşiklerine beren sepketleri eýlemege mümkinçilikleri uludur. Konkur boýunça geçirilen ýarış bayramçylyk şäherlerinde öz boşlugy bedeg berdi. Şany sene münasibetli geçirilen sport bäsleşik beýikligi 1 metr 30 santimetr bolan 7 hemde 12 päsgeçiligi geçmekden ibaret boldy. Bu ýarışda Türkmenistanyň Atly Sport Federasiýasynyň turguny Ihlas Çopanow Altynxan atly Aqgal Melati bilen 34 sekund wagt netije gurkadyp birinji orny eýlime başardy. Şeýlelikde bugünkü şany sene Türkmen medeniýetiniň milli bayram münasibetli geçirilen konkur boýunça bäsleşik ýokary hunatlyga wetlendi.